Gepleyer Azatlyk radiosu ses habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Orsiýetň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller 27 martda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen duşuşdy we energetika aragatnaşygy meselelerini maslahat etdi. Synçylar Milleriň Türkmenistana ýygy-ýygydan gatnap başlanlygyny desene bellediler. Onuň häzirki sapary Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşygynyň perspektiwalaryna degişli meseleniň aktiv gozgalýan pursadyna gabat geldi. Yanvarda Ýewropa Birleşiginiň resmi topary merkezi AD boýunça öýreti wekili Peter Burýanyň başlyklygynda Aşgabatda baryp energetika boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahat edipdi. Hyzmatdaşlygyň esasy maksady Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşygyna degişli. Geçen hepde Türkmenistanyň döwlet mediasy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna ýollanan gutlaw hatyny çap etdiler. Trump Nowruz sebäpli ýollanan hatynda Türkmenistanyň ýa-ni ýakynda Hazar deňziniň kanuny statusynyň kesgitlenmegi bilen baglylykda gazy günbatary eksport etmek boýunça täze mümkinçiliklerden peýdalanyp biljegine umyt baglapdy. Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine ýakyn çeşmesiniň aýtmagyna görä Trump'yň türkmen prezidentina Transhazar barada bildiren umydy Aşgabatyň özüni de oýlandyrypdyr. Bizinkiler muňa signal hökmünde düşündiler. Transowgan gaz turbasyndan ýüzüp Transhazar we Ýewropa tarapyna turbalar bilen meşgullanmak barada muňa aňtank boldular diýip çeşmämiz aýtdy. Ýatlasak Orsiýetiň türkmen gazyny gaýtadan satyn almagynyň ehtimallygynyň yglan edilmegi 2018-nji ýylyň awgust aýynda Hazar deňziniň kanuny statusy barada konwensiýanyň kabul edilmeginiň ýa-ni gabat gelipdi. Konwensiýa Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşygyna we türkmen gazynyň Ýewropanyň bazarlaryna çıkarılmagyna ýol açýar. Emma Berdimuhammedowyň hökümeti geçmişde Transhazar gaz geçirjisine gezek gelende öz awraýyny artdyrmak üçin adatça pursady elden bermeýärdi. Bu sapar muny ýatdan çykaran ýaly boldy. Prezident Berdimuhammedowyň özi we onuň gözegçiligindäki döwlet habar çeşmeleri bu meseleni agdalmazlyga çalışdylar. 2018-nji ýylyň oktýabrynda Gazpromyň başlygy Aleksey Miller Aşgabatda sapar etdi. We türkmen gazyny 2019-njy ýylyň başyndan satyn almagy wada berip gaýtdy. Şeýle oktýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Merýadowyň başlyklygyndaky resmi topary Brüsseli bardy. Türkmen medeniýeti Ýewropa Birleşiginiň türkmen gazyna çynlaky gyzyklanma bildirýänligini habar berdiler. Ýa-da süre Aleksey Miller ýene de Aşgabatda bardy we türkmen medeniýetynyň Gazpromyň tiz wagtda türkmen gazyny gaýtadan satyn alyp başlamagy baradaky maglumatlary Transhazar baradaky maglumatlaryň ýerini tutdy. Taraplaryň tas ulalaşanlygy aýdyldy. Emma 2019-njy ýyl başlandy, emma Orsiýet türkmen gazyny satyn alyp başlamady. Gazpromyň başlygynyň Aşgabatda eden häzirki saparada Transhazar gaz geçirjisiniň maslahat edilmegine we türkmen medeniýetinde bellenşäli türkmen gazynyň günbatary aktarylmagyna Birleşen Ştatlaryň goldaw bildiren pursadyna gabat geldi. Prezident Berdimuhammedowyň Miller bilen geçiren gepleşiginiň mazmunynyň jekmejekleri ma'lum edilmedi. Gazpromyň we türkmen medeniýetiniň maglumatlarynda taraplaryň özara bähwitli gatnaşyklary mundan beýlekde östürmek taýýarlygyny tasdiklanlygy baradaky umumy sözler bilen çäklenilmegine garamazdan Gazpromyň türkmen gazyny satyn almagyna degişli esasy meseleniň açyk galan bolmagyna meňzeýär. Orsiýetiň media serişdeleri türkmen gazynyň tiz wagtda gaýtadan satyn alınıp başlanjagy barada näme üçindir türkmen medeniýetyna salgylanyp habar berdiler. Orsiýetiň Gazprom kompaniýasy 2016-njy ýylda türkmen gazyny satyn almagyny bet edipdi. Mundan öň taraplaryň arasynda gazyň narhyny degişli dawada öräpdi. Taraplar bir-birini özara şertnamasynyň şertlerini berja etmezlik taýplapdy. Gazprom türkmen gaz bilen şertnamasyny ýatyrýanlygyny aýdyp çeken diýanynyň öwedini dowalmagy talap etdi. We Stokgolmyň arbitraj suwdyna ýüzlenip Türkmenistandan satyn alan gazynyň narhyna gaýtadan seretmegi we $5 milliard möçberinde aşy tölen puluny gaýdyp bermegi talap edipdi. Türkmenistan Gazpromyň aktyrylan gaz üçin 2015-nji ýyldan başlap tölemänligini öňe sürdi. Şonda Türkmenistanyň Neft gaz ministrligi Gazpromyň tölemäge ukypsyzlygyna dowam edýän global ykdysady krizisiň hem günbatary ýurtlarynyň Orsiýetde garşy girilen sanksiýalarynyň sebäp bolandygyny öňe sürdi. Orsiýet uzak wagtlap Türkmenistanyň esasy gaz haridary bolupdy. Türkmen gazynyň başda Orsiýetde soň 2017-nji ýylda Irana aktyrylmagynyň bet edilmegi Türkmenistanyň ykdysadyýetyna agyr zarba urdy. Häzirki wagtda diňe Hytaýa gaz satýan Türkmenistan agyr ykdysady krizisi başdan geçirýär.